السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق آدم من سلالة من طين ثم جعل نسله من ماء مهين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وسندنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون صدق الله العظيم Mehriban eýämiz, Halykymyz, Mälikimiz bolan Allahy Züljelal hemmämiziň edýän taat we ybadatlarymyzy, ahyret öýümiz abat bolsun diýip çekýän zähmetlemizi, din ugrunda bolýan oturyşyklar, bernamalar, fikirler, niýetlemizi öz fazlu keremi bilen uly dergasynda kabul etsin. Emniýet we jan saglygy başymyzdan aýyrmasyn. Dini oturyşyklaň berekedine, pygamberleň hormatyna hemmelerimizden razy bolupda ähli hanabadalarymyz bilen iki dünýäde baş ýokary aýlandyrsyn inşallah. Kasasul Enbiýadan, pygamberleň zindigisinden Taryhy Enbiýadan altylanjy jelese. Allah tebareke we taala Kur'an-ı Kerimde şeýle fermaýyş etýär, A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Men jyn diýen mahlugy we insan diýen mahlugy özüme ybadat etsinle diýip ýaratdym diýe. Ynsanlaň atasy Ebul Beşer Adem aleýhissalam şu hedefi bilip, razy hylgatyny bilip, ýoluny tapyp-da, gerçi arada bir hataýy etse-de, Allaň gullugynda bolup, Hudaý tebärek we taalany razy edip geçýär. Emme jyllaň atasy Ebul Jin Şeýtan aleýhillane Allah tebärek we taalaň buýrugyny bitirmäni, Adam ata sejde et diýenine etmäni Hudaý tebärek we taalaň dergasyndan kowulýa. Hudaý taala aýtýa, Fehbit minha fema yekunu leke en tetekebbera fiha fehruc inneke mines-sagirin. Sen behiştden in. Behişdiň içinde özüňi uly tutmaklygyň gelişmeýär. Sen çyk, sen bir har-u zelil bolanlardan sen diýip Hudaý Taala şeýtana şeýle hytap etýär. Tamamy magamlaryny, menseplerini, postlaryny, derejelerini alyp-da, hatda şekilini üýtgetýär. Bir rowaýatda ýüzi meýmun ýalak bolup, beýleki äzalarda doňňuzyň şeklinde boldy diýýär. Adyna Iblis dakylýar. Iblis diýdigi Hudaý tebärek we taalaň rahmetinden naumyt diýdigi. Şonda Iblise şeýtan aleýhillänäge hewra agyr geldi diýýär. 50 müň ýyllap Perişdelere başdak bolup, hatda Tawusul Melaike lakabyny alyp, izzet-u, ehtiram-u, keramet-u sylagyň içinde bolupdy, hemmesini ýel ýalak bir lehzede elden berdi. Sebäbi näme etdi? Adam ata sejde etmedi. Betbagtysynyň musebbebini Adam aleýhissalam bildi. Adam ata ýüreginden kine, kuduret, içigaralyk, tamamy hesadet, bahylçylyk dolup-da, Hudaý Tagaladan diledi. Maňa bir mohlet ber, eý bar Hudaýa diýdi. Ta kyýamete çenli mohlet ber, şu adam bilen şuň oglan-uşaklaryndan men intigam aljak diýdi. Gale enzirni ila ýewmi ýubasun. Eý bar Hudaýa, maňa mohlet ber, meni öldürme, meni diri sakla ta kyýamete çenli diýdi. Hudaý Taala inneke minel munzarin. Sen gözleşilenlerden diýdi, saňa mohlet berýän diýdi. Bir gysgaja nokta başlady. Hemmämiz bilýäs, şeýtan Hudaý Taalaň mahlugatynyň içinde, tamamy ýaradan zatlarynyň içinde iň nahaýat teleke mahluk. Sembol-i şeraret. Hudaý Taalaň dergasyndan kowulan. Şeýle-de bolsa, Hudaý Tagaladan şo ýagdaýynda bir zat isledi, Meni ta kyýamete çenli diri goý diýdi, Hudaý Tagala-da bolýa diýdi, kabul etdi. Tabein ulemalaň biri bir gürrüň aýtýar ştada, Eý, musulman diýe, Özüňde bir hataýy bolsa, bir günahy etseň, Hudaýa asy bolsaň, Eý, men indi öwrülmäne ýolum ýok diýme. Şeýtan şeýle teleke-de bolsa, şeýle Hudaý Tebärek we Taalaň lagnetine duş bolanda bolsa, Hudaý Taaladan bir zat islände, Hudaý Tebärek we Taala şoň islän zadyny berdi. Senki ýüregiňde iň Hudaý Tebärek we Taalaň gowy görýän zady, ýagny iman baýlygy seň ýüregiňde bar. Welakinnallaha habbaba ileýkumul iman. Hudaý Taala imany size gowy gördi diýe. Sen Hudaý Taalaň iň ýokuş gören zady ki kufr bolsun, kerraha ileýkumul kufra wal fusuka wal isýan. Şondan salim galyp duň. Bir ikisiniň arasynda bir şeýtanyň ugruna düşüp, nefsiň, haý-hewasyň ugruna düşüp-de bir hataýy etseň, eger çyn toba edip Hudaý Tebärek we Taalaga rujuk etseň, ýüzlenseň, Hudaý Taala tobaňy kabul etjekdir. Naumyt şeýtandyr. Aý men indi ýolum galmady, tamamy yzymdaky pollary ýykdym, maňa bir bergeşdi ýok, öwrülmäne ýoly ýok diýmek bir musulman adama dogry däldir diýipdir. We tubu ilallahi jemian eýýuhel mu'minun leallekum tuflihun diýýär Hudaý Taala. Eý imanly adamlar, hemmäňiz Hudaýa rujuk ediň, toba ediň, hökmän gönenersiňiz. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem de günäsinden toba eden adam günäh etmedik ýaly diýipdir. Kulzum günähiniň tereň derdini çyn toba gurudar aňa em bolup diýýär-de Magtymguly işan. Her jere günäň kän-de bolsa, hatda kafirlere näme diýýär Hudaý Taala? Kul lillezine keferu in ýentehu ýugfar lehum ma kad selef. Kafir adam eger öwrülip-de iman getirip Hudaýa rujuk etse, geçen günälerini men geçýän diýip aýtýar. Seňki ýüregiňde iman baýlygy bar diýip aýtýar. Bu gürrüňden geçeýin. Gözden şeytan ne kadar ne mygdar bize düşmenmişdik. Oň düşmenliginiň haddini gözden näme diýdi? Anzirni ila ýewmi yubasun. Şu adam ata dünýäden ötýänçä men diri sakla diýmedi ha. Ýa şundan soňra bir nesil geler, şola gitýänçä meni diri sakla diýmedi. Belki ta kyýame kyýamete çenli şu Adam ataň nesillerinden her näçe çaga, her näçe erkek we zenana dünýä geljek bolsa, şolaň hemmesini men azaşdyrjak ta kyýamete çenli dünýä tamam bolýança maňa muhlet ber diýipdi. Nägadar döşmenisi binahaýat biz bilen. Hudaý Taala muhlet berende diýdi. Gale febima agwaytani la aqudanna lahum siratakel mustaqim. Eý bar Hudaýa diýdi. Sen meni azaşdyrallyň sebepli saňa gitýän dogry ýoluň ortasynda oturaryn, hiç bir adam saňa ýetirmerin diýdi. Sümme leâtiyennehum min beýni eýdihim we min halfihim we an eýmânihim we an şemâilihim we lâ tecidu ekserahum şâkirîn. Adamlaň öňünden gelerin, yzyndan gelerin, sagyndan gelerin, solundan gelerin, şolary azaşdyraryn. Kän adamlary özüňe şükretýän tapmarsyň diýdi. Ýagny Hudaý Tebärek we Taalaň buýrugyndan çykdy. Adam ata sejde etmedi, muňa kefaýet etmedi. Belki elany jeň etdi Adam ataň oglanlary bilen. Özüne nakşe dökdi, hedef täýin etdi. Näme diýdi? Nahaýat biedebi bilen, gustahy bilen Febima agwaýteni, Eý bar Hudaýa, sen meni azaşdyrdyň diýdi. Hudaý tebarek we taala ki hemmesine destur berdi, sejde ediň Adam ata diýdi. Emma ol iblis äbe özi çekindi, özi özüni ul tutdy. Ýene-de diýýär, Hudaýa, sen meni gümrah etdiň diýýär. Şeýtanyň olakan hileleriniň biri şi, adam ogullaryny kän adamlar azaşdyrýar şu şu ýol bilen, şu nakşa bilen. Bu gadar adamlar diýýär, bizde gowy görýäs mesjide gelmekligi. Bizde gowy görýäs gowja adam bolup namaz okaýaýly. Ýagşylaň arasyna baraýly. Hudaý Tagalaň söýýän bendesi bolaýly. Ýöne Hudaý Tagala bize Şeýle ýazgyt edipdir, şeýle bir teleke bolmaklygy, namaz okymaýan, araza tutmaýan, şu teleke bolup gelmek, gezmekligi, şeýtanyň ýolunda bolup gezmekligi Hudaý Taala ozal bize şeýle takdyr edipdir diýip, şeýtanyň şu duzagyna gereftar bolýarlar. Seň takdyryň musulman dogan öz ygtyýaryň bilen ýazylýar. Takdyry to der saýeýe tedbiri tost. Näme tedbir etseň, näme ygtyýar etseň, şo bilen saňa ýazgyt ýazylýar. Ýogsa Hudaý tebärek we taala näme diýýär? Ve la ýerza li ibadihil kufr. Allah tebäreke we taala bendeleriniň kafir bolmaklygyna, fasyk bolmaklygyna, günahkar bolmaklygyna razy däl diýip aýtýar. Ynsan öz ygtyýary bilen öz ýoluny intihap etýär. Huda razy emes isýanymyzga. Sofallaýyn işan nagadar owadan aýdypdyr. Huda razy emes isýanymyzga. Biz günäkär bolsak Hudaý Taala razy däl. Rezasydyr anyň ihsanymyzga. Gowy bolsaň Hudaý Tebarek we Taala razy. Bi şeýtanyň hokgasy, aý ozal şeýlemişdik, ýazgyt bize şi ýol intihap bolupdyr, ýo bi şeýtanyň weswesesi. Indi şeýtan öz nakşelerini adamy azaşdyrjak ýollaryny şu tada awweli hilgatda aýdyp berýär. La aqudanna lehum siratakel mustaqim. Saňa gitýän bir dogry ýol bardyr diýýär, eý bar Hudaýa. Şoň dogry ortasynda oturaryn diýýär. Bir adam mesjide gitjek bolsa, bir jawan jemaata gatnajak bolsa, oturaryn öwünde jemaata ibermerin. Aý bolýa-da azana çekilip dur. Jemaat-da gurlup dur. Mesjitke boş däl. Azançy barsa, pişimam barsa, bir üç-dört sany ýaşuly barsa, bolar-da, beter gyn tutma, öýde-de okysaň bolar. Şeý diýýä. Aý Hudaý Rahymdyr, Gafurdyr. Namazyň geçirmeseň bolar. Mesjide geljek adamy, jemaata geljek adamy şu ýolunda oturyp şu hokga bilen alyp galýar. Emme şu gürrüň ýadyňyzda bolsun musulman doganlar. Her mähellede bir mesjit bolýar. Şo mähelledäki ýaşaýan adamlaň her haýsynyň öz mesjitde jaýy bardyr. Meselen, men gelsem, jemagata, Seň jaýyň tutmaýan, seň jaýyň hemişe haly eger gelmeseň. Seň gelmekligiň bilen meň jaýym tutmaýan. Kyýamatda senden soraljak. Şo mähelläňizde bir mesjit batdy, şo tada-da saňa-da bir jaý batdy, näme diýip şony boş goýduň diýip-de, Hudaý tebärek we taala fereştele sorajak-da, şoňa pikir etmeli. Şeýtanyň bir weswesesine alynmaly däl. Bir musulman gelip dogan-garyndaşlar bilen gatnaşyp sileý-rähm etjek bolsa, fakat sen barmalym diýe, özleri gapyňda indi gözlänakla. Sen şolardan nämäň kem diýip aýt diýe. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem näme diýe? Sen bilen rabetesini kesen adama sen barsaň şol sileý-rähm etdigiň. Hakykat sileý-rähm sen bilen gatnaşmaýan doganyňa sen barsaň diýip aýt diýe. Bir zenana, bir aýal dogan hijabyn raýat etjek bolsa, jamiä görä bol, ýogsa sada diýerle diýýär. Bir ogul, bir gyz ene-atasyna hyzmat etjek bolsa, bir saňa düşüpdirmi, seň boýnuňamy şi, beýleki doganlaň ýokmy, olar habar-da alanak ene-atadan diýip aýtýar. Bir jawan gelip-de, Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellemiň sünneti diýip-de simaýy salyhin özünde döretjek bolsa, Eý sen jawan ki heniz, jawanlykdan näme etjek garrylyga meňzäp, garrylara meňzäp diýip aýtýar. Her bir haýry etjek bolsaň, sadakat iberjek bolsaň, ybadatlary etjek bolsaň, her ýoldan gelýär-de seni şo ýoldan alyp galjak. Her bahanalar bilen, her hilele, her weswesele bilen. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir wagt bir hat çekdi diýe. Dogruja hat. Şula Hudaý tebarek we taalaň haty diýdi. Dogruja Hudaýa ertýän, behişde ertýän hat diýdi. Behişde ertýän ýol diýdi. Şundan gitseňiz gönenersiňiz diýdi. Kuranyň ýoly, pygamberiň sünnetiniň ýoly. Emme kenarlaryndan gyşyk-mişyk bir gadar hatlary çekdi. Şula-da diýdi, şeýtanlaň jähennemiň ýollary diýdi. Her ýoluň üstünde-de bir şeýtan oty şoňa çagyryp diýdi. Eger sen şolary indemäni dogry gitseň-ä nejat tapýaň, saadata ýetýäň. Emme Ony gulak asmany, şeýtanlaň ugruna gitseň, dogry ýoldan gitmeseň, onda heläkiňe sebäp bolýar diýip aýtdy. Şeýtan indi şytada dört sany jähet aýtdy. Sümme le'atiyennehum min beýni eýdihim we min halfihim we an eýmanihim we an şemailihim. Men diýdi, adamlaň öwünden gelerin. Öwde bir hakykat gürrüňle bar-da musulman doganlar. Ölüm bar. Aleme berzah, gabyr bar. Gabryň gürrüňleri, kyýamatyň gürrüňleri bar. Hesap-kitap, mizan-terezi, syrat köfri, behişt we jähennem. Adamlaň öwünden gelerin diýdi, şular barada şeke oklaryn. Aý, bula gürrüňdir, öldüň tamam bolýaň. Bu zatlary gören barmy diýip-de, bäş günlük dünýä gaýym ýabyş diýip aýdar. Hudaýtagala Rahymdyr, geçer ganymat bolsa, bu gürrüňleňe öňünçä hakykaty ýok diýip, seni şo wagtlara hakykatlara amade bolmadan alyp galar. Soňra yzlaryndan gelerin diýýär. Yzyňda äpberip gitmeli dünýäň bar-da. Dünýäni saňa hemişeki ýalak edip kökeder. Dünýäni saňa owadan edip kökeder. Eý, seň-de ogluň bar, gyzyň bar, zenanaň bar. Beýlekilerden kem bolmasyn. Şulara ýygna diýip aýdar. Hatda birnäçe adamlar bigat weswese etýär, baryp dünýä gelmedik agtyk-çawluklaryna heniz jaý alyp, öý alyp, şeýle hemme zatlaryny amada etdirip goýýar. Emma biçäre ynsan dünýäden ötjek wagtynda bilýär ki, wiý men bihuda wagtymy geçiripdirin, şeýtana allanypdyryn. Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, Adamyň jany karkara gelip, jany çykyp, oň jesedini salajaň üstünde goýlupdyr, ruhy per-per urupdy, şeýle gidip barýarka gygyrar, Ýa ähli, eý, oglan-uşaklam, we ýa weledi, eý, ogul-gyzym, eý, zenanam, la tel'abenne bikumud-dunýa, dünýä sizi aldamasyn, hemçenaniki meni aldady. Maly men halalyndan-da ýygnadym, haramyndan-da ýygnadym. Halalyna-da harç etdim, haramyna-da harç etdim. Indi hemmesini äpberip barýan, keýfini başga kişi görjek, emme tamamy hesaby-kitaby meň boýnuma, dünýä men siz meni aldaýşy ýalak, sizi-de aldamasyn diýip, şu dünýä meşgul bolup, Hudaý tebarek we taalaň Taat-ybadatyndan galyp-da Hudaý Tagalany razy edip bilmedik adam salaja münende şuny gygyrjak emme ynsanlar eşdenak. Mal üçin ynjydyp gardaş doganyň az bildiň taladan satyp sawanyň paýlaşarlar halal haram ýygnanyň sen azabyn çeke-çeke gidersen diýýär Magtymguly şan. Sagyňdan geljek. Öwlerinden gelerin, şeýle wesweseler ederin, yzlaryndan gelerin, şeýle zatlar diýerin, saglaryndan gelerin, ybadat etmeli tarapyňdan. Aý, ýüregiň salym bolsa bolar, ýüregiň päk bolsa bolar. Namaz okydyň, okymadyň, araza tutduň, tutmadyň bula gürrüňdir. Äsli kar ýürek sap bolsun diýe. Şeýdip bu gadar ha adamlar namazdan, ybadatdan, Hudaý Tagalaň gullugyndan ke hedefi hylkat şol şondan alyp galypdy-da. Muny başarmasa, teswif eder. Şeýtanyň olakon leşgerleriniň biri. Yza okladar. Aý, heniz bir on bäş-dä ýaşa diýe. On bäş ýaşa ýetende bir serbaza git-de gel, ohoň gaýym durarsyň. Aý, öýlen heniz, toý et. Ondan soňra diýe, jaý sal, ondan soňra gatnarsyň. Jaý salýa, öýlenýä, işli bolýa, 40 ýaşa ýeteňden soňra gaýym dursaň bolar diýip aýtýa. Şeýdip, oň tamamy omruny ýele berip-de ahyr ajaly ýetýä, hiç bir ybadat-da edip bilmeýä. Sollaryndan gelerin diýip aýtýa. Günä ýerlerden. Aý, toba edersiň işdi. Jawallyň boş geçirme. Dünýäň hezirlerinden peýdalan. Oňa hezir diýe, lezzet diýe. Günýä, dünýäni, bi, dünýäde günäni awadan etip kök etýä. Toba edersiň işdi diýip, toba bilen allanýa. Öwden geljek, yzyňdan geljek, sagyňdan geljek, soluňdan geljek. Şeýtan Adam ata halk edilip, Adam ata sejde etmäkä, Hudaý Tebarek we Taalaň dergasyndan kowlupda şu kepleri aýtdy. Şonda fereşteler bu gürrüňi eşidip, bula aýtdylar, Eý bar Hudaýa! Bula ynsanlara ýürekleri awydy. Şeýtan dört töwereginden geljek bolsa adamyň, tamamy töwereklerini gabap durjak bolsa, Keýfe ýetehallasul insanu mineş-şeýtan ma'a kewnihi mustawliýen aleý? Ynsany dört töwereginden gabap dur ki, gidere ýeri ýok ki, näjre mundan nejat tapsyn ynsan? Şonda Hudaý tebärek we taala aýtdy diýe, Iki ýeri men açyk goýdum, o tadan şeýtan gelip bilmeýe, depeleri bilen aşaklary. Eger adam goluny göge göterip-de doga etse huzu-huşu bilen, Maňlaýyny ýere goýup-da sežde etse, 70 ýyl günä-de eden bolsa men şony geçerin diýip aýtýar Hudaý Taala. Tefsiri Kebirde Allame Fahri Razi getirýär şu gürrüňi. Ýagny saňa maňa ulakan ders şu musulman doganlar. Öňüňden seni weswese edip du, yzyňdan seni weswese edip du, sagyňdan gelip du, soluňdan gelip du, seni dogry ýoluňdan azaşdyrjak. Emme Hudaý Tebarek we Taala diýe, iki sany jähet goýdum, iki sany ýer goýdum. Şoňa gaýym ýapyş eý ynsan, eger nejat tapjak bolsaň, şeýtana aldanmajak bolsaň, depe bilen aşagyňa habardar bol diýýär. Ýagny, hemişe dogada bol. Göňden rahmet ýagýar. Üsüňden şeýtan gelip seni aldap bilmeýär. Gol göterde doga et. Doga ýagny Zaif bolan, ajiz bolan, hiç zady başarmaýan ynsan bilen hemme zady başarýan, Kadyry mutlak bolan Hudaý Tebarek we Taalaň arasyndaky irtibatçy musulman doganlar. Şu biçäre ynsan bilen şony ýokdan bar eden Hudaý Tebarek we Taala bilen wasl etýän zat şu edilýän dogalar. Şondan üçin Resuly Ekrem sallallahu aleýhi we sellemiň zindegisinde dogaň ähmiýeti kän etdi. Ukudan turanda doga ederdi. Ýatjak bolanda doga ederdi. Aýagulaga menende doga ederdi. Öýden çykanda doga ederdi. Hatda hajathana girjek bolanda şeýle, hajathanadan çykanda şeýle. Hemme ýagdaýlarynda Resuly Ekrem sallallahu aleýhi we sellem doga ederdi. Hazreti Aýşe radıyallahu taala anha näme diýýär? Selullaha kulle şeýin hatta şis'a na'likum. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemden eşitdim diye hemme zady Hudaý tebarek ve taaladan diläň. Hatta köwşüňiziň köjügi bagy gyrylsa-da şony da Hudaý tebarek ve taaladan diläň. Hudaý tebarek ve taala dileseň begenýär, emme özüň ýalak insan bir gezek dileseň berer, ikilenji gezek gaşyny çiter. Maňa doga ediň, men kabul edeýin diýipdir. Ikilenjisi-de ki, maňlaýyň ýere goýup sejde etmek ki, geçen hepde sejdäň ähmiýeti aýdyldy. Göň bilen aşagyňdan şonda edilýän ybadatlardan, doga bilen sejdeden gafil galmaň diýip aýtýar. Indi şeýtan şu gürrüňleri bilen dogry ýoluňda oturaryn, öwlerinden gelerin, yzlaryndan gelerin, sagyndan, solundan gelerin diýip, öz hakykatyny, öz mahiýetini tanytdy. Hudaý tebärek we taala-da heýwere tehkiramiz hitap bilen öz dergasyndan kowup goýberdi. Galehruj minha, Sen behiştden çyk, mez'umen medhura, haru zelilu merdut bolup behiştimden çyk diýdi. Lemen tebi'ake minhum leemleenne jehenneme minkum ecmain. Haýsy bir adam seň yzyňa düşse, sen we seň yzyňa düşenleri jähennemden dolduraryn diýdi. Inhä, şi şeýtan musulman doganlar. Allatagalaň-da duşmany, pygamberleň-de duşmany, öwlüýalaň-da duşmany, seň meň-de duşmanym. Hudaý tebarek we taala diýýär, Inneş-şeýtane lekum aduwwun fettehizuhu aduwwa, innemâ ýed'u hizbehu liýekûnû min ashabis-sa'ir. Şeýtan hakykatda size duşmendir, ony özüňize duşmen tutunyň. Ol öz yzyna düşen adamlary jähenneme çagyrýandyr. Bir duşmenike kasam içipdir biz azaşdyrarys diýip. Gale febi'izzetike leugwiyennehum ecmaîn illa ibadeke minhumul muhlasyn. Hudaýa seň ulluň bilen kasam bolsun diýdi. Hökmän men adamlaň hemmesini azaşdyraryn, meger bir muhlis adamlaň birnäçeleri saýlanyp galmasa diýdi. Bir duşmenike näme diýdi? Leattehizenne min ibadike nasiben mefruza. Eý bar Hudaýa, seň bendeleňden özüme bir belli paý öz yzyma düşürmäni alaryn diýdi. Özüme şu bendeleňden bir sehmi özüme yzyma düşürip nöker ederin diýip aýtdy. Bir duşmenike näme diýýär? Le in ahharteni ila ýewmil kyýameti le ahtanikenne zürriýetehu illa kalila. Eger meni kyýamata çenli diri goýsaň, eý bar Hudaýa diýdi, şu adam ogullarynyň hemmesiniň şoň agyzlaryna nogtalaryn diýip aýtdy. Ýagny heýwan nogtalanda hiç ýaňa gymyldap bilmeýär-de. Şu ynsanlaň agyzlaryna nogta baglaryn diýdi, öz yzyma düşürip-de özüm bilen jähenneme äkiderin diýip şeýle kasam içen bir duşmen musulman doganlar. Meger bir azajyk adamlar sypmasa diýdi. Hemişe habardar bolmaly. Sen sen ne teklife ýeteňden ta dünýäden ötýänçäň seni aldajak, seni azaşdyrjak, seni günä gertjek, seni Hudaý Tebarek we Taalaň gahar gazabyna ertjek. Haçan rahat bolýaň, haçan dünýäden öteňde. Mezhep başlaň biri Imam Ahmed ibn Hanbel rahimehullaň ogly Abdullah diýen ogly gürrüň berýär. Atam Imam Ahmed ibn Hanbel maraz-y mewtde ýatypdy. Maraz-y mewt ýagny ölüm merizligi. Elimde-de bir parça batdy, dünýäden ötse eňegini daňaryn diýip. Şonda ýanyna keleme-i şehadet, keleme-i tewhidi telkin edip, Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden Resulullah, la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diýip-de, şeýle gygyryşyp okyp otytdyk. Käde huşundan gidip, bihuş bolup, käde huşuna gelip, La ba'du, la ba'du, la ba'du diýýär. Ýok heniz, ýok heniz, ýok heniz diýýär. Gorkduk diýýär. Biz keleme-i şehadet telgin berýäs, ýok aýtjak-ä diýen ýalak. Bir mutdet soňra ganymatlaşanda, Atam, biz saňa keleme-i şehadeti telgin beremizde sen ýok heniz diýdiň. Onda men sizden habarym ýok diýdi. Şeýtan geldi, ruberumda durup, barmaklaryny dişläp, Ýa Ahmet, futteni! Menden rahat boladyň-aý! Menden dynadyň-aý, meň elimden sypadyň-aý diýdi. Men-de aýtdym, Ýok, heniz meň seň eliňden rahat bolamak, seň eliňden sypamak, men ölüp o dünýä gitmesem, janym çykmasa ahyrky demlemde-de men senden gorkýan, sen meni weswese edersiňkä diýip-de, senden rahat bolamak diýdi. Ýagny şu hetde musulman doganlar. Sen bedeniňde birde birje demde remegi jany bolsa, şeýtan geljek seni azaşdyrmaň ugruna düşjek. Hezreti Ýahýa ibn Muaz rahimehullah näme diýýär? Eý adam ogly, ihzeriş şeýtane. Şeýtan bir duşmeniňdir, habardar bol. Fe innehu atikun we ente jedid. Şeýtan bir köne, garry duşmendir. Tejrübesi heýwere kändir. Emme sen Hamdyrsyň. Sen täzedirsiň, tejrübäň ýokdur. Wa huwa farigun wa ente meşgul. Şeýtan bikardyr, emme sen dünýäň hysyrdylar meşgul bolupda, dünýäň yzyna düşüp, işiň kändir. Wa himmetuhu wahidetun wa hiye helakuk. we ente ma'a himemin kesira. Şeýtanyň tenha bir gaýgysy, bir gaýraty bardyr, o-da seni heläk edip-de seni azaşdyrmak, seni öz yzyna düşürmek. Emme seň gaýgylaň kändir, ogul-gyzyň bir gaýgydyr, ene-ataň bir gaýgydyr, maly-mülküň bir gaýgydyr, bular gaýgy edip barşyňa şeýtanyň Duzagyna düşama. Weş-şeýtanu ýarake we ente la terah. Şeýtan seni görýändir, emme sen ony görýän däldirsiň. We ente tensahu we huwe la ýensak. Sen ony untýandirsiň, emme ol hiç mahal seni untýan däldir. We min nefsike lehu awnun we leýse leke minhu awnun. Seň özüňden şeýtana kömekçi bardyr. Nefs diýdi, haý-hewes diýdi. Emme şeýtanda seň peýdaňa kömekçi ýokdur diýip aýtdy. Bir gapyny baglasaň, bir weswesesinden nejat tapsaň, başga ýaňadan gelýär. Öwden gelen weswesesinden aldanmasaň, yzyňdan gelýär. Sagyňdan gelen weswesesine aldanmasaň, soluňdan gelýär. Adamyň içinde, damarynyň içinde ganyň ýörüşi ýalak şeýtan-da ýörüýändir diýdi Resuly Ekrem sallallahu aleýhi wesellem. Bir adam Hasan-y Besri kuddise sirruhuga diýdi, Ýa Eba Sa'ud, Eý, şeýh Hasan-y Besri diýdi. Ýa Eba Sa'id, eýenamuş şeýtan? Aýa şeýtan käde ýatýamy, uklaýamy diýdi. Şonda bir tebessüm edip, ýyljaryp, Lew name lesterahna, eý, näme diýýäň diýdi. Şeýtan eger ýatsa biz rahat bolarys-da käde-käde diýdi. Oň hilelerinden, hokgalaryndan, wesweselerinden şeýtanda uky ýok diýdi. Möwlana Mesnewiň Defteri Şeşomynda şeýtanyň bize näjele duşmenligini düşündirjek bolup bir hekaýat getirýär. Bir wagt diýýär, bir ýaşuly adam bardy. Dünýe malyndan hiç zady ýokdy, birje sany eşegi bilen birje sany tokly goýny bardy. Bu goýuny iým berip, semirdip, saklap ýe, gurbanlyk geljek öwde, gurbanlykdan birnäçe gün öwünçä özüme gurbanlyk wajyp dä, şähere äkidip muny satyp, özüme gerek zatlary baha gyýmat bilerin sataryn, gerek zatlamy alaryn diýip, şeýle fikirde etdi. Gurbanlykdan iki-üç gün öwünçä, indi mezennesi boldy, mal-gara bahalandyr diýip, Ýaňky goýuny toklusynyň boýnundan şaň sallady, tanap daňdy. Şol tanapy-da eşeň gurugyna daňdy, özi-de eşeň üsüne minjek. Ýolda barýakäm, goýun bir wagt galamasyn, şu şaň sesi bilen balygy maňa belli bolsun, yzyma düşüp gelýänligi belli bolsun diýip, ugrady şähre garşyny. Goýun-da gidip barýa, şaň sesi bilen, hä, goýun yzymda ba diýip, barýa bir-de. Şähere golaýlaberende üç sany hewere herfeýi zereň ökde ogry muny gördüle. Biri aýtdy, Men şo ýaşulyň diýdi, bir lähzede diýdi, bildirmäni yzyndaky goýnuny alaryn, ogurlaryn diýdi. Ikilenji diýdi, Sen şoň goýnuny alsaň diýdi, men-de bildirmäni diýdi, münüp barýan eşegini alaryn şoň diýdi. Üçülenji diýdi, Sen goýnuny alsaň, sen-de eşegini alsaň, men gezip geýip beren eginbaşyny şoň ogurlaryn diýdi, bildirmän diýdi. Äwwelki bardy, habarsyzja şaňy ol toklyň goýnuň boýnundan çözüpdi, eşegiň gurugyna daňdy, ýaňky eşekden-ä bulaýlanyp barýar, sese edip barýar. Be, ýaşuly bilmän galdy, goýun yzyndan ýoklugy, alyp galynanlygy. Ikilenji ogry öwünden çykdy. Biziň ýurdumyzda, şährimizde diýdi, öwünçäge eşege şaň daňylmaýar diýdi. Tokla, goýun-guza daňylýar diýdi. Bar bir wagt daňylsa-da boýnuna daňylýar, sen näme muny gurugyna daňypdyrsyň diýdi. Yzyny gözledi, Wah, meň goýnum alnypdyr, goýnum galypdyr diýdi. Goýun batdy muň yzynda diýdi. Onda ýaňy şo taýdan-a bir adam goýun alyp barýardy diýdi, goltugyna diýdi, göterip barýardy diýdi. Hä, meň goýnumdyr, sen bir şu eşegi sakla diýdi, men bir gözläp geleýin. Äý, men howlugýan diýdi, meň işim kän, basym gel diýdi, ýo, basym gelerin. Gitdi, o-da eşegini alyp gitdi. Hem goýundan galdy, hem eşekden galdy. Narahat bolup, maly-mülküni ogurladyp, yzyna obasyna öwrülip barýarka, öňünden bir guýaň başynda, Ýaňky üçülenji ogry bir adam aglap oty, höňňürip, Sen näme aglaýaň? Onda meň-ä diýdi, bir halta pulum bardy, 30 dinar gyzyldan pul. Şu guýudan suw aljak bolamda, eňilemde içine gaçdy diýdi, men-de guýa girip bilemak. Ýöne diýdi, her kim şo guýa girip diýdi, maňa şony äberse, on bäş dinar şoňa berjek, ýarsyny diýdi. Şoňa razy men diýdi. Ýaşulyň gözi ýagtalyberdi. Dört boldy gözi. Aý, goýun gitse gitsin diýdi, eşek gitse gitsin, 15 dinar diýdi. 30 däne goýun düşýär, näçe däne eşek düşýär, men özüm girýän diýdi. Eginbaşyny çykardy-da guýa girdi. Ýaňky-da eginbaşyny alyp gitdi. Etekden gygyrdy, Äý, bu-da hiç zat ýog-a, beýle-şeýle. Birnäçe daýga soňra, ýarym sagat bolar, bir sagat soňra çykdy, hiç zat ýok. Indi hem goýnuny ogurlatdy, hem eşegini, hem eginbaşyny. Gije bolanda, indi gündiz-ä baryp biljek ýa, gün ýaşyp barýarka obaň kenaryndan girdi, hiç kim görmesin diýip, tükeniň öňünde näçe sany jawan oty, Äý, ýaşuly, näme, aklyň çaşdymy, nädipbäň sen diýdile. Onda diýdi, eşek gitdi, goýun gitdi, eginbaş gitdi, özüm ogurlanmadym, Hudaýa şükür diýdi. Indi Möwlana diýýär, Şo ogurlan nagadar bikanahatmyşdyk. O biçäräň hem eşegini aldylar, hem goýnuny aldylar, hatda eginbaşyny. Şeýtan şolardan-da beter bikanahat. Duzde bikanahat şeýtan. Adam atany behiştden çykardy. Aý Adam ata meň betbagtyma sebäp boldy, aý şu bilen kifaýat etmedi ki. Kabile Habil diýen doganyny öldürtdi. Bygadar kawumlary Öz pygambaryň aleýhine turuzmadymy? Kawme Ad, kawme Semud, kawme Lut, inşallah ussatlar her haýsy gelip öz wagtynda bulaň mufessel gürrüňini aýdar. Nagadar adamlary azaşdyrdy. Ve lekad azalle minkum jibillen kesira diýýär Hudaý Taala. Sizden nagadar-ha tofarlary şu şeýtan gümrah etdi, efelem tekunu takilun, Eý adamlar, eý şeýtanyň yzyna düşüp berelle, aýa oýlanşmaýaňyzmy siz? Ta kyýamete çenli-de başyňda ba. Bir duşmenike seni özüňi ýaradan Allahe Züljelal bilen araňy degirýär. Şo bilen seni duşmen edip goýýar günälere ertip. Wagty bir adam Hudaý bilen arasy degse, ol Hudaý eke gije-de gerek saňa, gündiz-de gerek saňa, dünýäde-de gerek saňa, gabyrda-da gerek saňa, kyýamatda-da her ýagdaýyňda gerek Hudaý. Şo bilen araň degenden soňra, ýagny öz eliň bilen öz köküň kesen adam-da sen. Şeýtan şo iş etdirýär. Aýa bilýäsmi musulman doganlar, şeýtanyň ýanynda iň mähbub emel näme? Resul Ekrem sallallahu aleyhi we sellem aýtýar, Iblis wagt-wagt suwuň üstünde, derýaň üstünde tagtyny goýar diýýär. Şoň üstünde oturar, nökerlerini üýşürer. Bir özi däl-de, nagadar-ha zürriýeleri bar oň. Iberer adamlary azaşdyryň diýip. Haýsy bir adamyň fitnesi kän bolsa, şony özüne ýakyn eder. Biri geler, men-ä iki sany musulmanyň arasynda düşdüm. Uruşdyrdym ahyr biri-birini pyçaklap öldürdi. Aý bir ezafi iş etmändirsiň ki sen diýer. O biri diýer, men-ä bir adama mal ogurlatdym. Aý sen ne ezafi iş etmändirsiň. O biri diýer, üç-dört sany zenanany oturtdym-da, gybat etdirdim, tohmet urdurdym. Aý seňki-de bir ezafi zat däl-de diýer. Biri geler, men-ä bir är-heleýiň arasynda düşdüm. Ony-da weswese etdim, muny-da weswese etdim, ikisini uruşdyrdym, ahyr talak aldyrdym, talagyny berdirdim diýer. Şonda diýer, Feýudnihi minhu feýeltezimuh. Ýakynyna getirip, hatda şony gujaklap-da, şoňa dereje berer diýip aýtýar. Şeýtanyň ýanynda iň mähbub emel bir musulman adam öz zenanasyny talak etmekligi. Emma Hudaý Tagalaň ýanynda-da ebgazul mubahat Hudaý Tagalaň ýanynda ýokuş zatlaryň biri bihuda talak etmek. Ýani şeýtanyň jamy eden ne kadar paýy bar? La ettehizenne min ibadike nasiben mefruza diýipdi. Kän adamlar öz yzyma düşerin, paý alaryn diýdi, nufuzyny gözläň. Şony biljek bolsaň, şeýtan nagadar paý we amary talagy gözläp göraňda. Bi talag o mesaele hanewadan gürrüňine girjek däl, emme şeýtanyň nufuzynyň mygdaryny pikir ediň. Nagadar amary talak köpelipdir. Öýlenenine iki ýyl bolanak, aý dursun iki aý bolanak, hatda öýlenenine iki gün bolandan soňra talak edenlerini gördük musulman doganlar. Şeýtanyň-da iň begenýän zady, hiç bir bahanaýy ýok, hiç bir delili ýok, ýöne bir aňyrrak otur, bärräk otur, rahat hal edip bolýar. Eger bir azajyk gaharyny ýutsa erkek, eger zenana adam gahary gelse bir azajyk dişini gyssa, tamam hal bolýan zatlarda nagadarha jodaýylar, nagadarha hanalar, nagadarha öýler dargamadymy? Hatda şu wagtda Şeýtanperesti bir mezhep bolupdyr, bir mektep bolupdyr, bir ide bolupdyr musulman doganlar. Bar gör Urupany, Amerikany, Nýu-Zilendi, Almany, Iňlisi, hatda öz Türkmen sähramyzyň içinde-de bar birnäçe şeýtanperesti. Hatda Kenisetuş-şeýtan diýip, Amerikada şeýtanyň bir mäbedi bar, şeýtana ybadat edilýän öý diýip. Ýani şynjyrek bir erbet, teleke, hatarly duşman. Biz näme etmeli ondan nejat tapjak bolsak? Olakon ýaragymyz musulman doganlar, biziň olakon salahymyz Hudaý tebarek we taalaga penah getirmek. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Eý bar Hudaýa, kawlan, daşlanan şeýtanyň şerinden saňa penah getirýän. Bir wagt Horasandan Bagdada Araga bir adam okymana gitdi diýe, 4000 sany hikmetli peýdaly gürrüň öwrenipde, ustadyndan ejaza alyp öwrüljek bolanda ustady diýdi, 4000 sany gürrüň öwrendiň, emme bir gürrüňi aýtjak indi diýdi, şu 4000-sinden-de beter peýdasy kän saňa diýdi. Näme aýtjakkä? Horasan ýurduňyzda şeýtan barmy diýdi. Hawa bar. Weswese edende näme etýäňiz? Weswese edende kowýas. Ýene weswese etse näme etýäňiz? Ýene kowýas. Ýene weswese etse näme etýäňiz? Ýene kowýas. E bolmady diýdi. Şeýtan bilen jeňe çörňeşseň-ä sen ýadarsyň diýdi. Wagtyň geçer diýdi. Ybadatdan galarsyň. Ahyrda şeýtan piruz bolar diýdi. Onda ussat näme etmeli bolýa diýdi. Şeýtan Hudaýtagalaň iti diýdi. Şu mahal bir çopanyň itleri seni hawlap hawalasa, näme etýäň? Eý, çopan, itleň gaýtar diýeňde bir gygyranda hemmesi yzyna düşüp gitmeýärmi? Eý, bar Hudaýa! Euzu billahi mineşşeýtanirrajim, ýagny, eý, bar Hudaýa, şu it bolan şeýtanyň şerinden saňa pena getirýän, özüň şuny weswesesini, hile-hokgasyny menden sawawur diýdigi-da. Kes nedanet mekre u illa Huda. Fakat Hudaý bilýär oň hile-hokgasyny. Der Huda begurizu warah zan daga. Möwlana nagadar awadan aýdypdyr. Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellemden Hezreti Enes ibn Malik radıyallahu taala anh rowaýat etýär. Haýsy bir adam günde 10 gezek şeýtanyň şerinden Hudaý tebarek we taalaga penah getirse, Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ertir bilen 10 gezek aýtýaň, gije 10 gezek aýtýaň. Wekkelallahu bihi meleken yezudu anhu'ş-şeýtana. Hudaý tebarek we taala bir pereşdäni wekil edip goýar şoň ýanyna, mämur edip goýar, şeýtany şondan sawar durar, ýanyna ertmer diýip aýtýar. Ikilenji salahymyz Hudaýyň zikri. Min şerril waswasil hannas diýmeýärmi? Şeýtan Pygamberimiz aýdypdyr, Adam oglunyň kalbynyň üstünde oturandyr. Hudaýy ýatlasa yza çekinýär, Hudaý Tagalaň zikrinden gafel bolsa-da, ýene-de gelip weswese etýär diýýär. Hususan-da, Resuly Ekrem sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, haýsy bir adam günde ýüz gezek La ilahe illallahu wahdehu la şerike lehu lehul mulku we lehul hamdu we huwe ala kulli şeýin kadir diýip, şu zikri aýtsa, Hudaý tebarek we taala şoň beraberine on guly azat eden ýaly sogap berer, ýüz däne hasene ýazar, ýüz däne günäsini ýuwar, we kâne lehu hirzen mineşşeýtan. Şu aýdan zikri şeýtanyň mugabelinde bir gala bolar, seper bolar, seňňer bolar şoňa diýip aýtýar. Tamamy beýleki wagtlarynda, ertir bilen aýtsaň, ta ertire çenli. Haý, hiç bir adam-da şoňky ýalak sogap gazanyp bilmer, meger şoňky ýalak zikir etmese diýýär. We ahyrky salah, ulakan salahlaryň-da biri, toba musulman dogan. Şeýtan seni azaşdyrdy, basym toba et. Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem bir teleki iş etseň yzyndan basym gawluk et diýýärdi. Şeýtan Hudaý tebarek we taalaň dergasyndan kowlupdy, ta kyýamete çenli muhlet alanda näme diýdi? Seň ulluň bilen kasam bolsun, şolaň bedenlerinde jan bolsa men şolary azaşdyraryn, öz yzyma düşürjek bolaryn diýdi. Hudaý tebarek we taala-da näme diýdi? Mende öz ullugym bilen kasam bolsun, Şolaň jany karkara gelýänçä, bedenlerinde jan bolsa, toba gapysyny şolara ýapmaryn, toba etseler kabul eder duraryn diýip aýtdy. Hudaý tebarek we taala şeýtany şeýle kowdy. Galahruj minha mez'umen medhura. Merdut bolla, haru zelil bolla git diýdi. Lemen tebi'ake minhum leemleenne jehenneme minkum ecmain. Hemmäňizi jähennemden dolduraryn diýdi. Ahyrkyja gysgaja gürrüň. Şeýtany Hudaý tebarek we taala otdan ýaratdy. Kyýamatda-da şol ot bilen azap berjek. Ot, ot bilen näjere azap berilmeli? Imam Şafii rahimehullah mezhep başlaň biri muň ýanyna bir jedelkeş. Yslama, dine, Kurana, imana, Hudaýa, pygambara at dakyp intigat etjek bolup beren adamlaň biri geldi. Şeýtany Hudaý Taala otdan ýaratdy diýdi. Näjire ot bilen azap berýär şony diýdi. Ot oda näjire azap bolmaly diýdi. Imam Şafi rahimehullah gördi bir kep bilen kabul etjek ýa bir adam bir az fikir etdi. Ýanynda bir loňňa batdy, bir tersek batdy. Şony alakadan-da ýaňkyň maňlaýyndan ýapdy muny. Ýaňky adamyň ýüzi turşyberdi. Näme ynjydyňmy, dert çekdiňmi diýdi. Hawa diýdi. Maňlaýymdan loňňa bilen ýapsaň, tersek bilen ýapsaň diýdi, ynjymajakmy diýdi. O näjire ynjyýaň sen diýdi. Sen gumdan ýaradyldyň, men-de gum bilen urupdym. Gum guma näjire ezýet, azap bermeli, ynjytmaly, dert bolmaly diýdi. Ýaňky adam öz gerek zadyny aldy-da. Ýagny şeýtany Hudaý Tagala otdan ýaratdy, hökmän ot bilen-de azap berjek. Hudaý Tagala hemme zady başarýar. Innallaha ala kulli şeýin kadir. Hudaý Tagalaň başarmaýan zady ýok. Hatda bihat azap berer diýýär şeýtany nökerleri bilen, yzyna düşenleri bilen. Şeýtan jydamany gygyrar diýýär oduň içinde. Jydamany gygyrar diýýär oduň içinde. Ýagny şunjyra ot-da bolsa Hudaý Tebarek we Taalaň gudraty kän. Hudaý Tebarek we Taala hemmämizi şeýtanyň wesweselerinden, oň şerinden, hile-hokgalaryndan nejat bersin. Allah Tebareke we Taala hemmämize bi dünýede abraý, ahyr demde iman, ahyretde behişdi jawidan nesip etsin inşallah. Her gaýsymyz bir Alham, üç Kulhuwallah okybereliň.